inni günahdan bir qavut ayrılıştın. İnne aslan şu günahına barama. Hudaya köp şükür. İnne aslan iyisinden iyi günen. İnne kenarından geçende şol işlerin mubtala olup yürüldür, gürümde sonra kıyınan ya ay nettir kesip yerle buladı yani. Ama özünü yani pak sazı ettin, behsazın iyiliğine düşmeye olarsan. Näme bilen? Bismillah. İnni sowaplarını köpürtmek bilen. Adam yine de bilip olmaz ha. Yine de aylar, yıllar, güller geçenden sonra bir teleke yoldaşın üstü bilen, ön kotur şiarlar bilen, ya yine bir zatlar bolup yani adam yine de şu haramına baryan kendir ha. Ay men inni tamam ol inni ölýän sen bakıyorum berin gitti biter arkayın bolma. Bulma o yana ayak taýyp gidenini bilama, bilmän galama ha. Näme etmeli? Sowaplarını köpür. Abadatlarını arttır. Näme hayrat, ihsanatın bolsa arttır. Ve yedra'ûne bil hasenetis seyyi'e. Kur'an-ı Kerim'de Hudaý Taala ulul elbab, akıllı adamlardan sananma ve yedra'ûne bil hasenetis seyyi'e. Önkü eden seyyi'e, önkü eden günahlarını sowap bilen yuýarlar. Inni beş wagt namaza qaýym durmak, kaza bernamanda bolmak, klas tefsirlere, klas Kur'anlara gelmek bilen yani önkü günahlarını yuýarlar. Ve akimis salate tarafayn nahar ve zulfan minel leyl innel hasenati yuzhibne seyyiat. Hudaý diýär, günnüýüň iki tarafy, yani şu beş wagt namazı iki tarafynda ba, şonu qaýym durup, ve zulfan minel leyl gize ýarda başarsan tut. Teheccüd okuy turda. Näme diýip? Innel hasenati yuzhibne seyyiat. Şu sowaplaryň öňkeden günahlarını yuýar. Behsazy gerekdir. Sowaplaryň bilen. Estağfirullah'ni hemişe ağzında almak bilen. Ki behterin meriderin şerbeti. Derdmendani günahra ruzu şab, şerbeti behterze istiğfarını istiyavlayala. Behterin işik şerbetin istiğfar. Vol günne akşam her 6 saat 12 saatdan özün bername olur. Her 5 wagt namazdan sonra turunda yatanda yani estağfirullahlar, öňkü günahlyň ýadyndan çykarman saklamaklar şol bilen yani öňe garşy git. Ve öňkü günahlary sowaplar bilen jubran et. Yani näme? İnki behterin jubran, inki behterin jubran günah şol eden günahlyň derekçi. Ön bu kadar gözün bilen eden günahlanma. İnternetin, telegramın içinde, bağırlarda haram akiller, filmler müstüveden inni şol göz bilen kän sogabet. Näme? Bil kän Kur'any gözde tutur. Başarsan öwren, başarmasan ýöne aştaha Kur'any gözde tutur. Lagal akun mollam ýüzüne gözde tutur. Inaçan ýüzüne gözde tutur. Gözün bilen eden günahlar hepsi yuwulsun ýöne. Zaýyny sowaplar dolar. Kulak bilen eşden aýdyn faalaň zaýyny Kur'an eş, wagz eş, bolsun zaý. Dilin bilen eden gaýbatlaň, tohmatlaň, bidirek kepleň, paşa kepleň bilen näni zikirler, tesbihler, pendo nasihatlar, qawl, mehriban, mehirli sözleň bilen näni zaýyn doldur. Amma bir gaýbatyň gurruny geldi. Öňkü geçen gaýbatymdan tawba eden bolsam näme etmeli? Aya tarafa da eşittirmeli mi? Ay gaýbat etdim bağışla boldy. İki tüýsli bolýar. Eger şol gaýbatyny tarap eşitden bolsa, yani sen bir neferine bir üýüşmelikde birini yamanlatdyrsyň. Hala baglygy bolsa, hala ýoklygy bolsa. Ýoklygy bolsa tohmat bolýar. Baglygy bolsa gaýbat bolýar. Edipdirdiň gulada. Eger şu aýdan kefin, ki şonu sen kiçertdin, şol aýdan kefin diýen şol öz kulaglyga bak ýeten bolsa, "Ey falany sen ýüzüňde şey diýär" diýip, onu bar tarap eşitdenligini bilsen, onu tarapdan näme ozurhaýy barmaly bolýar. Kıyamet gününe yani sowabyn geçenden gelişi mahallany ýüzünden geç. Kiçilmeli bolsa ozurhaýy. Bagışlady men istiwa etdirim.
Amma eger taraf eşitmedik bolsa, gıybet ettin, yamalladın ama tarafın haber da yok bolsa, onna keffaratul gaybe en testagfira limen igtabtahu rawahu liman Beyhaqiyyo. Onna şoň izinden Hudaý Taala'dan ötümizle. Hudaýa şoň günahını geç. Hudaýa mağfiret et. Öň aýbyny açdyň, faş etdiň adamlaryň içinde, inne Hudaýa kıyamet gün şoň aýyplary yapılsın, örtülsün diýipdäni Hudaý Taala'dan tawba we istigfar şoň üçin. Şoň günahlar geçilsin diýip Hudaý Taala'dan talep et. Ogurluk edipdirdiň. Onun hayatyny geçdiň, bagyryndan aldyň, mewesinden aldyň. Tarafı bilýän bolsaň, bağ bolsa, barıp ozulka yetmeli bolarsyň. Tarafyň nirde diýip belli däl. Kim diýin bilen ak. Onda izinden istigfar et. Hudaýa şoň günahyny geç. Alan mal mykdarynça sadaka ber, şoň haýyryna sogap diýdi. O izinden şoň üçin ötümizle. Hudaýa şoň günahyny geç diýipdi. O üçlenji, o ahyrky wagtymda boluşdy. İdaraň üstü bilen, öz postuň üstü bilen eden günahlar. Bidirekdäni hak hory edipdirsiň, zulm edipdirsiň, magam bu postuňdan suistifade edip, inni ökünniň gelin tawba etdim, inni millete hyzmat etmek bilen jobran et. Inni arbab rujulyň öňünde tamam elinde barın hyzmaty bilenläni öňkü eden kemçiliklerini zahyň doldur. Aha, bu da bolly behsazy. Biz inşallah taala Hudaý Taala hemmemize tawban meselesini düşünmek we şoňa amel etmek aýdan we işlerden nesip etsin inşallah. Haram olukun günahlardan näni ayrılışıp gelýärler. Hudaýa köp şükür dini mejalislere gelýärler. Mescide namaza gelýärler. Ahun mollan üýşmiligine gelýärler. Gadamlary ruýy çeşim beter degen ýandyr. Olukun habar hemme sizlere gelip de gelibilmeyen yörelere havar yetiramaly. Palancı tüýüsli men egilmaşymma, ay men bir tüýüsli egilmaşy bilen näzire baraýyn, ýok. Geliberseň egilmaşyňdy düzüler. Okuýmaýan bolsaň gel okuýarsyň. Äpperi bilmeýän bolsaň da gel, şulah gelip äpperi bilersiň inşallah. Geliberseň hefte ve hefte Allah Azze Celala karşın öz maksat hedefe eslimede karşın golayla berersin. Günahlardan yana kaçı verip taşıla verersin inşallah. Hudaý Taala merizlere şifa verip gözlüýärlerine kuwat bersin.